aýdypdyrlar. Bir gygyrdyň hemmämizi çagyrdyň diýipdirler. Çygyrdyň diýipdirler. Onda şu Eýýup ala nebina we aleýhissalatu wesselam şuň derdi artdygyça Işini azdyryp bolanak diýipdirler. Diýipdir şeýtan. Onda olar aýdypdyr, seň mekriň, seň hokga ýoluň kän. Öňki ummatlary azdyryşyň ýaly, muny azdyryp başarmadyňmy? Iblis aýdypdyr, Batala zalika kulluhu fi Eýýub. Aslan zat ýol alyp başarmadym, şu Eýýuby aldap başarmadym. Bir zeýrendirajykdym. Aý, bi näjüre bolýa bi diýdirajykdym. Ony diýmedi. Mert, sabyrly bolup dur diýipdir. Oglan-uşagy gitdi, mal-garasy gitdi, saglygy gitdi, dostlary gitdi, il-gün gitdi. Ýekeje özi Rahymat diýen heleý bilen Hudaýa şükür diýip sabyr makamynda otylar. Ohm ol beýleki nöker şeýtanlar aýdypdyr. Ýanynda kim bar? Ýanynda zenanasy bar. O şoň üstünden barda azdyrjak bol Eýýup pygamberi diýipdirler. Asaptum, häý dogry aýtdyňyz, zenanasynyň üstünden azdyrjak bolaýyn diýipdir. Hatta atal la'in imra'ata Eýýub ala nabina we aleýhissalatu wesselam fekale, Eýne ba'luk ýa ametallah. Ohm şeýtan Eýýub pygambaryň zenanasy bir zat getirmäne gidende öwünden çykyp, Eý Allaň bendesi, haý gyrnak diýipdir, haý zenana diýipdir. Şeýtan Eýýub pygambaryň Rahymat diýen zenanasyna. Hany adamyň, hany äriň diýipdir. Huwa hada yahukku quruha. O derdi bilen gaşynyp duran meň ärim da diýipdir. Şu kefi aýdanda şeýtan ajap ýol tapdym diýipdir. Näme? Huwa hada yahukku quruhahu. Aý derdiň içinde gaşynyp batan-da diýipdir, zeýrenjegini bilipdir-de. Şu kefi eşidende hä muny azdyrsaň boljak diýipdir. Zeýrendirseň boljak diýipdir. Hany siz ozal mal-garaňyz bardy. Ho, gitdi hemmesi diýipdir. Hany oglan uşak, o hemmesi gitdi diýipdir. Şeýtan beter tamaly bolupdyr. Bolmaýar ki bijire diýipdir. Siz bir açylmaly ki bu günden diýipdir. Äriň-de şu derdiň içindemi, adamyň-da diýipdir. Hawa. Onda diýipdir, gowy ýol aýdaýyn diýipdir. Aňsatjak rahatda açylýaňyz diýip işiňiz diýipdir. Näme etmeli diýipdir zenanasy. Onda bir Bismillah diýmänjik diýipdir, bir dowaryň damagyny çalsyn diýipdir, rahatjak açylýaryň diýipdir. Ýa bir içerim suwuny Bismillah diýmän içsin diýipdir. Allaň adyny tutman içsin diýipdir, bilgeşilje. Hudaýyň adyny tutmany bir lukma, bir agzym nahar iýsin açylar diýipdir. Ýogsa-da diýipdir, Hudaýdan başga zada bir sežde dasyn diýipdir. Gülala bolýar diýipdir. Bir buta, bir zada bir sežde etsin, maňlaýyny ýerde goýsun diýipdir. Tüýs şeýtanyň halys aýtýan kefi-de. Gaýta aýdaýyn, eý jemaatla, muň aýdyp beren gürrüňini görüň. Bi zaňňar, bi betbagt, bi Alla uran, bi şeýtanyň aýdyp duran kefini gör, bir malyň damagyny çal, ýörite damagyny çalmaly, bismillah aýtmany. Bile dura. Bile dura bismillah diýmäni bir suw iç ýa bir agzym bir çörek iý diýipdir. Ýa sežde et Allahdan başga kişä diýip dur. Ine şeýtan diýenleri, waswasa diýenleri mydam seni masgara ýoldan gelýär-de, masgara etmek ýoly bilen. Bir gysgaça bir dersini aýdaýyn, inşallah yzyny ýene alyp gideris. Ulakan waswasasynyň ýolunyň biri adama bir zat kökezýär, bir ýol. Bä, meň peýdam şuň içinde-ow diýdirýä. Soňraky zererlerini ýada salmaýa. Öýüniň berekedini aýyrjagyny ýadyna salmaýa. Gül ýanak är-heleý ýa oglan-uşak ýa ene-ata ýa doganjyk bolup ýaşap duranlaryny ýatdan çykarmy, ýatdan çykarýa. Dünýesiniň berekedi gidip, gabrynyň nury gidip, kyýamadyň nury gidip, iki dünýäň owarra boljagyny ýadyna salmaýar. Fakat şoň hakylyna bir zat ýadyna salýar, şeýtde goýber diýýär. Oňam soňram o pahyrda şoňa allansa, o zerer çekýär-de, haý kenara geçip, oňam lakgyllap gülüp ony masgara etýär-de. Ajap meň kefime, meň was-wasama allandy diýip. Niçe ýaş gül ýanak oglanlar bar, işleýän ýerlerinde şeýtanyň kefine allanyp, agzy-burnundan çykdylar. Daş ýerlerde işläp beren gülala türkmen oglanlar. Bir bolar-bolmazyň kefine gidip, nagadar berekedi gitdi bir topar gülden owadan gy oglanlar bar. Näjire abraýly ene-atasy Allah, Allah diýip geçen gelinler bar, şähere göçüp ýa obaň içinde bir bolar-bolmaz bir biderek boýdaşyň kefine allanyp, imandan çykyp gitdiler. Näme diýip? Seň äriň seni täwil almaýan bolsa, ynsan nyýazy bar mähebbete diýip başlaýar-da. Halys şeýtan başlaýar-da. Sen äriňden mähebbet göreňok, ynsan mähebbete nyýazy bar ki diýip başlaýar. Soňra mähebbet görýärmi hem? Eý jemaat, soňra mähebbet görýärmi? Ýa bibereketçilik görýärmi? Hudaýyň huzuryna girip namaz okymadan galýarmy? Soňram oglan-uşagyny gözünden gaçmadanmy? Soňram uly günälere mubtala boljagyny ýada salmaýarmy? Soňram ölinçä günäden çykyp bilmejegini ýadyna salmaýarmy? Içdi-içgin gara ýere girjek we Allaha jogap berjek, ony ýada salmaýarmy? We kyýamat güni mahşer meýdanynda Nebi Ekrem aleýhissalatu wessalam we beýleki pygamberler we hesap kitap ony ýada salmaýar-da. Sen mähebbete nyýazyň bar diýýär. Aslynda seň zendegiň ýok ki diýip masgara edip başlaýar-da. Hamany uly kon hakyl aýdyp duran ýaly etýär-de. Ýa seň äriň şeýle diýýär, ýa seň zenanaň şeýle diýýär. Oňam bir günä, günä, haram zady ýadyna salyp, hala işläp beren hemkary bolsun, hala hemsaýasy bolsun, hala beýleki her ýerden bolsun, gatnaşyp bereni bolsun. Bir peýdasy barmyka diýdirip bir ýaňa eltýä, ohem şony heläk edipde, biabraý edipde, haý beýläk geçip gülüp durýada, şeýtanyň edýän işi şi. Ohem bir wagtda şo jürek bir pikiri harap bolasa, Auzu billahi mineşşeýtanirrajim. Aý, ýüregiňe düşýä, gowy zatmyka diýip ýürekden çykaryp bilmeseň, ine. Lä ilähe illallah. Şu mana bilen aýtmaly, Hudaýa senden başga çyn gowy görýän zadym ýokdur diýip. Şony gowy görmek ýüregiňden çykar. Lä ilähe illallah. Hudaýa senden başga ybadat etýänim ýok diýdigi-de, emme bir manasy senden başga çyn gowy görýänim ýok diýdigi. Her zady gowy görsem Hudaý üçin gowy görýän diýdigi. Ýene bir bar aýdaýyn. Bir günäge bir zada girişipdir aýryp başarmasa, howlukmanjyk otursyn zol gije ýa gündiz zol pikirine gelýärde. Şo pikirine gelende La ilahe illallah La ilahe illallah Iman kelemäni aýtsyn howlukmanjyk gursagy nurdan doly bolar. Bir gadar işläp beren oglanla, gül ýaly oglanla, ozal bir zalymyň kefini gulak asyp kimdigi belli däl. Pahyrjykla agzy burundan, ýüzi gözden, bereketden galdylar. Indikile allanmasyn. Ine geleýliň Eýýup pygambaryň gürrüňine. Şeýtan zenanasyna waswasa etdi, Eýýup pygambaryň zenanasyna. O, bir bismillah diýmän damak çalyp goýbersin, bismillah diýmän bir içerim suw içsin, ýa bir zada sežde etsin Hudaýdan başga zada, öý gülala bolar diýipdir. Fejaet tasruhu ýa Eýýub, ýa Eýýub, hatta meta ýuazzibuk rabbuk. Oňam zenanasy Eýýub pygamber ozal bende derdiň içinde gaşynyp baty, Ýortup gaýdypdyr. Häý, Eýýup, häý, Eýýup diýipdir, haçana çenli sen azabyň eteginde ýaşamaly diýipdir. Hany bir Hudaý saňa rähm etmeýärmi diýipdir. Hany sen açylmaly dälmi diýipdir. Eýnel weled, eýnes sadyk, eýnel lewn, eýnel jemal. Eý, Eýýup, hany ogluň uşak gitdi diýipdir. Eý, Eýýup, hany ýüzi-gözüň owadanlygy diýipdir. Hany saglyk, hany gatnaşýan dostlarymyz. Hemme zat gitdi elimizden diýipdir. Galdyk çüýrüp ikimiz diýipdir. Oň zeýrenip gelşinden Eýýup pygamber bu nätýäbi öňki işine gidip gelýän zenana-da. Heýran galypdyr Eýýup pygamber. Onda aýdypdyr, Eý, Eýýup diýipdir, birje malyň damagyny çalyp goýber-dä diýipdir. Bismillah aýtman diýipdir. Birje içerim suw iç diýipdir, bismillah diýmän açylýaň diýipdir. Hä, muny şeýtan aldapdyr-ow diýipdir. Etäki aduwullah fenefaha fik. Allanyň we imanlylaň duşmany bolan şeýtan seni ýelläp goýberipdir diýipdir. Oň kefine ynanypsyň, allapdyr seni diýipdir. Seni masgara etipdir diýipdir. Fewejede fiki rifkan feejebtihi. Seň ýuwaşlyk bilen zeýrenip durşuňy görüp, o saňa waswasa edipdir, sen-de ynanyp kabul edapsyň diýipdir. Munyň bolmady aýal diýipdir. Aý zenana munyň bolmady diýipdir. Wallahi le in şefani Allahu azza we jelle ejlidenneke mi'ete jelde. Eger şu günümden açylasam Allah bilen and içýän seni ýüz şallak uraryn diýipdir. Git ýok bol gözüme görünme ştajan diýipdir. Fagzibi anni git diýipdir. Ozal hiç ýoldaşy ýok, birje zenana, zenanasy Rahymat diýip, onda kowupdyr, o-da gidipdir. Şeýtan-da indi zenanasynyň üstünden waswasa edip geldi. Ant-da içdi, kasam-da içdi. Öňküden beter berizadam derdi artapdyr-da. Öňküden beter derdi artapdyr benden. Ozal käde çörejik, naharjyk, suwjaz getirip berip, içirip duran zenanasy-da gitdi-de.